Bally Hajy barada aýtsak, soňky 1997, 98, 2000-nji ýyllarda men özüm şoň bilen bile sazandarlyk edip, welaýatlarymyzyň ähli ýerinde konsertlerde, toý-dabaralarda, Garrygalada, Gyzlarbatda, Çendirde, Kerkide, Hojambazda, aý şu özümiz tüweleme aýlanmadyk ýerimiz ýok-da. Ýöne baran ýerinde-de şeýle hormaty bardy, halk garaşýardy-da. Baryp düşenimizden eýýäm ylgap gelip, Bally halypa geldiňmi-de geldiňmi? Uly ýaşy tapawudy ýok. Indi şoň ýaly bir aýdymlary zatlary ine bir biziň bir esasy aýdanda ýaňky şu aýdym aýdanda aýdymyň gapdalyndan çalýan sazlary barda. Ana şo sazlary aýdymlary gaty üýtgeşik edil ýerine düşýärdi-de. Edil ýöne galyplyk galypdan kerpiç çykarýar hä Žaşeri näme etdiňaý diýjek zadyň ýokda diýmäge mynasyp bolanokda. Indi umuman aýtjak bolýan zadym Bally Hajy diýilende indi näme göz öňüňe gelmeli? Bally Hajy diýilende esasy göz öňüňe gelmeli zat bir deňiziň deňiz ummanda halypamyz Bally Hajyýew barada näme aýtsaň näçe aýtsaň ol az. Ol az ol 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 adam şeýle sungata berlen adamda. Şeýle sungata berlen adam. Ýarymyň ýalygy bardy, Üstüniň ýamagy bardy. Ýarymyň ýalygy bardy, Üstüniň ýamagy bardy. Ýarym bir garybyň gyzy, Ýarym bir garybyň gyzy. Dini diýeniň ýelenleri, Gülünjeli ossan elleri. Dini diýeniň ýelenleri, Gülünjeli ossan elleri. Seni diýen aşyk, Seni diýen aşyk oglan, Ili boýy gurban bolar. Gyzyny göçürdi. Maýsa diýip gyzjagaz bar Baýramala. Şonda şoň toýuna baryp alyp, nesibämizde bar eken, ikinji etažynda otyrys, işindäki wremýankada. Onsoň bir burçda men, Hannäde. Onam oňat iýip-içip zat edip otyrys, çaý-çörek iýip bolyp. Şo jaýyň bu burçunda-da ýaňky Oraz Hanow, ahally oglanlar. Ballyň öz dostlary, olaram şeýdip otyr bolyp. Aý, men aýtdym onsoň hany Bally aga diýdim, öň maňa gürrüň beripdi dagy. O Çendire barýarka. Hany şu Bally barada Ballyň akkordeon öwrenişini gürrüň ber diýdim. Maňa anha ýanyňda otyr diýdi-de. Han akkordeonçy-da. Han akkordeonçy welin, ana özüne gürrüň ber diýdim. Ol aý ol gürrüňe başlady. Aý otyrdym diýýär, öz şuň ýaly mellejigim bardy, gitjik uçastokda neme edip durdum, ony Aman hajy getirdi diýýär, ine žaş oglan akkordeon öwredip ber, saz çalmaly diýip. Menem bor diýip alyp galdym diýýär. Olam bir saz öwretdim diýýär, birküç günden gel diýdim diýýär. Öwrende gel olam Ýene Aman hajy getirdi, menem diýýär, suw tutup berdim diýýär, çünki jalbarymam diýýär, dyzyma çenli eplenen diýýär, aýagymam palçyk. Şeýdip öz uçastogymy suwaryp berdim welin, Geldiňmi, hawa geldim, bar gelen bolsaň, şo öwredip goýberen sazyňy çal diýip goýberdi diýýär. A bulam girdim diýýär, girdi diýýär, bor diýip gitdi, girdi welin diýýär, bir owaz gelýär diýýär jaýdan. Bi. Bulam ýanynda Öýdäki kimem ady welin, bar git gör, kim bar oň ýanynda. Ýeke-özä bolmaly däl, bu saz ondan-a çykmaly däl diýip diýýär, ugratsa, onuň aýaly gelip, ýok, ýanynda adam ýok, ýekeje özi diýip, şo palçygyň bilen ylgap girip gitdim diýýär-de, şuň sazyna aşyk bolup, eline aşyk bolup diýýär. Onam baryp, şeý diýip, birsellem diňläp durdum, meň girenimi görmedi diýýär. Onam sazy çalyp boldy, zat etdi, aý bolýar. Oňat ozan agşamlyk Aman hajy geldi ony Amana aýtdym diýýär Aman ol sen näme muny barlap görmek üçin getirdiňmi meň ýanyma diýip diýýär. Şo wagt eýýäm hakdan çenligi men aňdym bildim diýýär. Aý şu 97, 2000-nji ýyllar aralykda şu işledigem, şonuň sazynam bile gapdalynda ýöredik. Studiýalarda öz nemelerimizem bardyr. Welin, umuman aýtjak bolýan zadym, Knopka ýaňky ritm blok diýilýän zat barda, indi bu soňky döwür Korg diýip bir firmalar geldi. Gowy firmalar geldi. Men aýdýan şuny çalmak nesibesinde ýok ekenda. Indi muň ýöne bir Korg çaldy olam o Üzümgül ýazgysynda Üzümgülüň zadyň solosyny şo Korgda işletdi. Aşgabatda Juma diýip bir oglan bardy şoň studiýasynda nauşnikli zatdy. Rus dili mugallym, Garynjyk obasynyň ýaşaýjysy Akmuhammet Kekiýew tarapyndan ýazyldy diýýär. Indi şunam bir haýyşt etdi-de, okap beräýiň diýip-de. Okap beräýiň. Bally hajy hakda gürrüň edilse, öz-özüňden hiňlenersiň aýdyma. Sözlerini bilmeseň aýdymyň eger, hiňlenersiň onuň çalan sazyna. Türkmen sungatynyň beýik nusgasy, halk aýdymlaryň hak halypasy. Baldan-da süýji, şirin sazlaryň Hem eýesi hem-de kämil ussasy. Şükür edýän beýik Taňra müňde bir. Berdi bize aýdym-sazyň ägirdin. Halypalaň ýoluny dowam etdirip, ýetişdirdi munça inçe şägirdi. Toý-tomusda, tomaşada, baýramda ýaňlandyrdy Magtymgulyň sözleri. Mollanepes Keminäniň Mätäjiň dessanlarynyň beýan etdi kyssasy. Gyrmyzy, Aşyk men, Aýnam jemalym, Dilber gyzlar hem-de Murgap gülleri. Damarynda türkmen gany akýanyň Ýaňlansa iňlener olaň dilleri. Çarhy pelek öz çarhyny aýlap dur, Aýdym-sazyň ýüreklerde gaýnap dur. Bir ýerlerde eşidiläýse aýdymyň, Bally hajy diýip diller gürläp dur. Kämil çykyp ussatlyga ýetensoň, Goýduň nesillere beýik ýadygär, Aýdym-sazyň uzap gider ýyllara, Asyrlardan asyrlara ýadygär.